Manura English teacher wi. Moy makeni mesela. Assalamu alaykum. Ya, nima qarag'ulroydi o'tyapti. Yo, ingliz tilini Onu o'rganman. sizma ko'mak edip bilýäňiz da. Hawa, kömek edilýän. Näme kömek gerek? Şu nesip bolsa aylyk pulumy artdyryp bilsem, oğulcuma hoş çok ştaýdy. Aha. Gowurdum şu wasydyň nimädi? Yo, aylyga garaşyp oturman, bizde bölek golum geçirip tölä bakap bolýar. Tapanyň getirip bermenmi? Tapanyň getirip bersen. Şeýlemi? Bir kyn bolmasa bir de bir içini düşünürip tanıştyrsaňyz. Inni bäri ýaşly biziň esasy çärelemizden geçilýän ýeri. Bärde de siziň oğluňuz bärde okasa, netip bolsa, gowy alym bilim alsa, şu ýurtlara gitmäne mümkinçiligi bar. Alır men oğlum zekini ama maňa meýle. Şular ýalak, adamlar ýalak, siziň hem oğluňuz ul kärlere barmaga, uly iterge berip. Bäzine şu siziň suratyňyz ýok. Ya men düýün aýyrdym. Şeýlemi? Ha. Özüm ara nemisçe dat bilýän ol Volkswagen Dasen Autum. Nemisçe de var bizde. Ýörmekleri tanıştyrayınça. Aha.